Salam alik, ididilleşler, vatandaşlar, iyi mehriban adamlar. Seher savalarınız hayırlı olsun, işler rovaç, batlı olsun qadamlar, her bir doğuyan gününüz hayırlı olsun. Mehribanlar, dost oğunlar, kardeşler, canınız sağ olsun, dik olsun başlar, qoy seher asuda sayrasın kuşlar, yaşacık ömrünüz hayırlı olsun. Ididilleşler, şahirin şu goşk setirlerini belleşi ýaly, biz sizin owadan durmuşuňyzyň ajaýyp hemde bagtly, hayırlı günlere beslenmegini, bize döwletli döwranyň ajaýyp eýýamyň goýnuny, gojagyny ýaşadýan Türkmen medeniýetiniň, sunugatynyň haqqy wonarlary, Türkmen halkynyň milli lideri, Gahrman arkadağımızın, arkadağlı Gahrman serdarımızın canlarının sağ, ömürlerinin uzak, iyiliyort bähwetli, umum adamzad ähmiýetli, aydın maksatly, belen tutumly işlerinin rowany ýollarda, rowaşlyklara beslenmegini tüý süregimizden arzu edýäs. Şeýle ýagşydan ýagşy arzu niýetler bilen Liwaf vilayatynyň Saýyt Etrap häkimliginiň şeýle de Saýyt Etrap Medeniýet Merkeziniň bilelikde gurulmagyny Miras Teleýelim tarapyndan taýýarlanyp ýaýlyma berilýän gepleşigimiziň ýene bir sanyny size ýetirýär. Ididilleşler, mehriban watandaşlar, biz Miras Teleýelim tarapyndan taýýarlanyp ýaýlyma berilýän gepleşigimizi söhbetdeşlik arkaly dowam edýär. Biziň häzirki söhbetdeşimiz Liwaf vilayatynyň Saýyt Etrapynyň Sakar şäheriniň Medeniýet Merkeziniň Bagşylar toporunyň ýolbaşçysy, Türkmenistanyň at gazanan bagşysy Ören Atakow. Ören Halipa. Biz de gepleşigimiziň şu gezek sanyny hoş gördük. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwrüne hormatly prezidentimiziň parasatly başdanyny, medeniýetimiz, sunugatymyz dünýä derejesinde beýik ösüşlere eýe bolýar. Bunu biz arkadağlı Gahrman serdarımızın alıp barýan iýilyurt bähwetli, umum adamzat ähmiýetli tutýan tutumly işleriniň misalyny aýdyn göz ýetirýär. Dutar ýasamak senetçiligi, dutarda saat çalmak hemde bagçylyk sunugaty UNESCO-nyň adamzadyň maddi däl medeni mirasynyň görnükli sanawlarynyň birini eýeledi. Bu bolsa türkmen halkymyzyň esasan bagçylyk sunugatynyň dünýä derejesinde bilen sarpa eýe bolýanlygyny aýdyn suwd edýär. Bagçylyk sunugaty hakyna söhbet açylanyny onu esasan bagçylaryň ýerine ýetirýän aýdymlary özüniň halkylygy bilen tapawutlanýar. Millilik öwüşüne eýe bolan halkylyk ýugrumy ýeten aýdymlar bolsa bugünkü gün halkyň kalbyna ebedilik orun tapdy. Söhbetdeşligimiziň başyny esasan göz başyny Baba Gammar Pirden, Aşyk Aýdyn Pirden, şol sanyna da Murat Bagşy atadan gaýdýan ärsary ýolumyz hakynda bir söhbet açaýsaňyz. Türkmen halky gadymdan bäri Aýdym taby söýýän, Aýdym taby ýyly bolan. Bizim şu ýurdumyz boýunça ýaňam häzirim aýtdyňyz. Baba Gammar Pir, Aşyk Aýdyn Pir, Murat Bagşy Pir, ýaly belli pirler bolan. Ol pirler aýdym aýtmakda, desan aýtmakda ýokary derejede çykan ýyl arasynda gaty ular öňe peýdalanypdyrlar. Türkmen halkynyň bagşylyk sunugaty, san sunugaty, desançylyk täpleri boýunça Gahrman arkadağımyzyň, milli liderimiziň ýyly döwletkeler bolsa atly ajaýyp kitaby bar. Şol ajaýyp kitabyny biziň ähli vilayetlerimizde halifa bagşylar hakynda gaty uwaşly gurulmalar berilýär. Şoň ýaly Türkmen aýdym tabynyň döreýişi, nesil halifa şäherlik ýoly bilen biziň şu günlerimizde gelip ýaşakynda gaty gowandyrjy maglumatlar bar. Ören ähmiýetli ulu kitapda Liwaf vilayatynyň çägine giňden ýaýran bagşylyň ärsary ýol hakynda giňden görüň berilýär. Murat Bagşy Pir bagşylyň ärsary ýolunyň Ustat Pir adaplanýar. Uspenskiň bilen Türkmen taby kitabyny şol hakynda ýöreýte maglumat bar. Ýödem Murat Bagşy Pir sakarly sadanylaryň halifasy. Murat Bagşy Pir'iň ýoluny östürmekde köp işler eden ýarsary bagşy. Ol özüm Saýyt Etrap çäginde ýaşan ýöredin hakykaty Seyit Bagşy. Ondan başga da bir ýarsary bagşy diýip bir bagşy bolan, olam hojamat ýöründen ýöne ol tüýdükçi bolan. Ol soň ömrüň dowamında Mary vilayetinde geçen şo ýerde de Marda ýaşaýan bir topar naýtyk çalýarlaryň ustady hökümlüne Uspenskiň kitabyny bar.
Şerki töwerinde ýaşap geçen Ulusat Durdu Bagşy. Durdu Bagşyň halifa Ýanky Aýdyn Seyit Bagşy bolan. Durdu Bagşyň ogly Kırkır Bagşy. Kırkır Bagşam 1927-nji ýylda Uspenski Türkmenistana gelýär. Saat etnografik sapary bilen Türkmen bagşylygy bilen duşýar. Şonu Bagşyň ertar ýolunyň, Lewatly Bagşylyň 45 tane aýdym saatyny nota geçirýär. Bagşyň ertar ýoluny eren bagş saatyndalar diňe bir 20 aýdym bilen aýtmak bilen şäklenmändir. Desan aýtmak diýip beren bolan. Şoň ýalda saat çalmak diýen bolan. Men şol 45 tane taýy Uspenski bilen Belaýewiň Türkmen taýy kitabyny ýangaýdan wagtymda nazara salyp gaýtdym da, şonu bir topar saatlar bar. Gadymdan gelýän saatlar diýilen. Ýani Yusuwan idi, kökler diýdi, sakarbuş diýdi, odan gödelim diýdi, gatken ol. Üstün bir diýenen mukam saatları aýdym saatlar eken. Diýmek şol bizde öňden saat çalmak sunmasyny ösen ekende. Halipa, sizin belleşiňiz ýaly halkyň aňynda ýaşaýan halk aýdymlary, ýagny bagşylaryň ýerine ýetiren aýdymlary bugünkü gün ärsary ýolumyz nesilden nesile geçip taraşlanay bizim şu günlerimize gelip ýetipdir. Bu hakda näçe gurrun etsek hem bärden gaýtýar. Maktumul Pragynyň bir şeýlere goşgusy bar. Ihlas bilen kämili gol berseň ýeter, bir menzile ýetmeýän galmaz diýilýärdi. Ajaýyp düşünje, şu ajaýyp şygyryň çuňurmany mazmuny sertalanmazda her bir adamyň kalbyna sunwata bolan höwes söýgü dörese ony şol sunwat bilen ymykly ymrynmaga kömek edýär.
Siz hem şu ajaýyp bagşçylyk sunuwaty bilen haçan höweslenip başlady? Bizim töwereklerimiz, bizim etrafımızın, bizim owalarymız tutuşulun alanına Sakar, Sayat, Garaýköl töwerekleri gadymdan aýdym sağly, ýyl bolan bagşlaryň köp bolanda. O wagtynda Garabagşy, Tağan bagşy, Tağı bagşy, ýaly bir topar öň ýaşap geçen bagşlar bar idi. Bizde bolan men çağı döwrümde Rol Mehmet Ağa Mehmedow, Jumabaý Berdiýew, Jumadyrdy Öz Mehmedow, öýler bagşy Nur Mehmedow. Ýaly bagşlar toý märke edildi, diňe bagşlar aýdyldy. Ýaşlygymyzdan şolaň aýdymda gulagymyz bar. Sar bagşy diýen bir daýym bardy. Şol gelenle halk dürüjüligine aýdym sada erkeki jesarlar gaty ökdüdi. 6-7-nji sınıflara bar öýrenden soň ýanky Jumabaý ýerdikdi. O wagtymda bagşy bar, garnaşy urak diýdim. Soň ýanyna bardym, onuň dutary bardy. Şol maňa halypal geldi, sada öwredin. Ilkinji öwrenen aýdymyň sadam şo Masumlyň sözlerini maalesef etmez bilen durasın gelir boldy.
Joşup aýdym aýsyna bagşy, perde kakyan owadyňa dönöýün. Kalp ilhamyň bilen dünýäni gezen şirin mukamyňa dönöýün. Halipa, siziň esasanam aýdýan aýdymlaryňyzyň her biri halky äheňi bilen tapawutlanýar. Halky äheňi bilen ýerine ýetirilýän aýdymlar bolsa halkyň aňynda müdümlük ýaşaýar. Halka aýdymlarynyň esasanam onu ýerine ýetirmeň aýratynlygynda bagşylar özüniň her hili usullary bilen ýerine ýetirýärler. Ýagny aýdanmyzda mukamlara öz başdak bir täzeçi öwüşgün bermek, ýagny jukgululary ýerine ýetirmek, bokurdakda gaýnatmak ýaly usullary ýerine ýetirýärler. Halk aýdymlarynyň aýratynlygy olaryň ýerine ýetirilişi dogrusyny söhbetleşigimizi siziň bilen dowam edelim. Türkmen Aydym Tazynyň Gahrman arkadamynyň ýyly döwletgeleri bolan kitabyna da giňişlen maglumat berilýär. Bagşylyk ýolunyň belli bir tapawudy bolanlary da kökleri bilen. Bir uldara tökümli gödegine getirip, şu ýollaryny şoň ullukyn şagaly gökümli gödegine getirýärler. Düýü bir kökü bir, käbir süýndürip aýdýar, käbir burnu salyp aýdýar, käbiri jukgulary alanyna bokurdagyny oýnadýar, käbiri jukgulary alan wagtynda bentlerin ortasında alıyor, käbiri ýylaryny alıyor, şoňa tapawutlar bar. Şu atları Türkmen Aydym Tazynyň gaýtyn baýlaşdyrýar. Haýsy ýoluň diňleseňem de bagşylaryň haýrany galýandy. Her ýoluň özüniň usat bagşylary bar, ýerine ýetirjileri bar. Ol adama ruhy lezzet berýär. Dogry belleýäňiz Halipa, umuman aýdylanyna halkyň kalbyna ýaşaýan aýdymlar bugünkü günde nesilden nesile geçip Halipa şähertlik ýoly bilen dowam edip gelýär. Siziň hem özüňiziň ýetişdiren şähertleriňiz bardyr. Şolar dogrusyny eşitmegen biziň üçin diýsen ýakymlaý. Ferdentlerimin dördüsi Aydym Tazy urundan gitdi bedim. Dördüsüm ýokary bilimli. Oradan başga da Dilber Çaryýew diýip gaty oňa desanam aýtdy. Oň atadan bagşy bäşin Çaryýew. Sawarhan Ani geldi istit bar. Başka da şu meňe işleşen belli bir derejede meňe täsirim ýetirendirini pikir edýänler. Bäze başlary önüne başly topar bar da. Şonda da men başly toparym ýol baş. Hepde de iki ýerek Aydym Tazy taýýarlygyna geçýär. Elazığ merkezde okan, bärde okan şähertlerim köpüsi ul halifalarym mana Akmat Şaryýew dedi, ýoluma Nuruýew dedi, buradan bir döwlet nazar dedi. Merkezdäki ulu halifalardan tälim aldylar. Dogry belleýäňiz Halipa. Hormatly prezidentimiziň parasatly başdanygyna Halipa şähertlik ýoly aýratyn üns merkezinde saklanýar. Bugünkü gün sunugatyň dürli görnüşleriniň bir hatarynda bagşylyk sunugatynda hem Halipa şähertlik ýoly nesilden nesile geçip beýle giderli dowam edip gelýär. Ynha Magtumly Pragynyň 300 ýyllygyna bagşlanyp sunugatyň dürli görnüşleri bilen meşgul bolýan sunugat ustadlarymyz, şol sany bagşylarymyz hem Magtumly Pragynyň ajaýyp goşularyny düzülen ajaýyp aýdymlary halk köpçüligine ýetirýärler. Magtumly sözlerim sazy goşdan uuz bolar diýip belleýär. Elbetde uuz eýlenen aýdymlary bugünkü gün halk köpçüligine ýetirmegem diýsem täsirli. Magtumlynyň goşgularyny aýdan aýdymlarynyň sany 40 bolýardy. Häzirem öwrenipden Magtumlyň ähli goşgularyny öwrenýän aldy. Gahrman arkadaşlarymyza, milli liderimize, arkadaşly gahrman serdarymyza, milli medeniýetimize, bagşylyk sunutymyza, dördilik işgärlerine şeýle çoňur ähmiýet berýänligi üçin tüýsürekden sag bolsun aýdýarym. Gahrman arkadaşymyzyň, arkadaşly gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun. Ähli tutýan bilen tutumly işleri rowaç bolsun. Sag bolun ören Halipa, beren täsirli ören bu ýaşly görüňlüğüňiz üçin bizem siziň ýerine ýetirýän aýdymlaryňyzyň her biri ajaýyp toý bayramlarymyzyň beregini ýetirmegini tüýsüregimizden arzu edýär. Aýdymlaryňyzyň höwrüni köp bolsun, sunugatyňyz güllesin. Sag bolun.
Yeah,